Assalamu alaykum mehriban dostlar. Mehriban çağlar. Tamam oturmasanız. Asuda diyarmızda hormatly prezidentimizin sayesinde çağa seslerinin belentden belent yanlanmalarını arzu edip çağların sesat yapışıgının täze tanına başlayalım. Mehriban dostlar, mehriban çağlar bilşiňe diýär. Biz hergedeki gepleşimizde bir-birinin zihinlice, bir-birinin akıllıca, bir-birinin owadanca mihmanlar çağırýar. Gelen on dolar bilen tanış bolalım. Men Recep ve Eceş. Men 6 yaşımda. Gepleşimizde hoş gördük. Eceş. Hoş gördük. Hoş gördük mi? Gomýa diýelim. Gepleşimizde gelin. Hava. Hawa. Öňgör ýadymmy? Hava. Görüňokdyňmy? Görýärdim telewizorda. Telewizorda görýärdiňmi? Başlaýat. Meňem seň üçin niýetlen soralanma. Bolýarmy? Jogap berilýärsiňmi? Eceş. Hava. Hawa. Bolýar. Başlaýat onda. Doluňyň haçan? 6 yaşımda tort getirdiler pol. Tort ettirdiler polly. 6-njy gün öňüm 6-njy güni. 6-njy günmi? Doluňyň. Pollýam. Ha, bolýar. Geljek bolmadyň maňa. Bolýar. Ýoň belli bir senesi zady ýok, mysal üçin. Ýanwaryň palançasy, fevralyň palançasy diýip ýokmy? 6-njy gün, her 6-njy gün belýärmi? Yadıma düşenok. Yadyma düşenokmy? Näde bilip bilerkäň sen doluňyň haçanlygyny? Sowukdymy, yssydymy hawa doluňyňda? Gar ýagýadymy? Nähildi hawa? Hava kıştady. Kıştadymy? Täzeýlen soň. Täzeýilden soň dogulupsyň. Şona bilýän dogrumy? Onu kışta dogulupsyň men pikirimçe. 6-njy güni. 6-njy güni. Yo, aýyň näçedi? Bu ýyl 6-njy gün bolsa, indiki ýyl başga güne düşýärdi hepden. Dogulaňyna gitýäňmi, deňokmy başga biriniň dogulaňyna? Bir joramma Aýjamal diýip şoň dogulaňyna gitip gördüm. Aýjamalyň dogulaňyna gitdiňmi? Bolýar. Onuň dogulaňyna bardyň ha, Aýjamalyň dogulaňyna. Şeýlemi? Oňa da bir sowga daldyň, olam öýde ýazyňdan çykypdyr. Näme diýersiň Aýjamala? Koyuna galardım. Köýne galardyň, aha. Sen ondan aç kalıp bererdim. Aç kalıp bererdiň, bay bo. Bolýar. Köýne galyň dogrumy? Alan köýnüňem öýde galypdyr. Näme diýersiň indi dogulaňyna baraň soň ýadyňa düşdi diýen. Öýde galypdyr. Näde aýtjak şonu? Bagşlaýda diýdi. Bagşlaýda. Yo, bagşlaýda diýsen ama bir hili. Öýde galypdyr diýip goýup aýtsaň näme? Öýde galypdyr bagşlaýda diýjek. Öýde galypdyr bagşlaýda diýjek. Toň haçan berjek onu? Soň öýlerine baranda berjek. Öýlerine baranda näme diýjek? Bereňde. Dogulaňynyň sowga diýip berjek. Dogulaňynyň de bermeli sowgadym şu diýip berjek, dogrumy? Oýunjaklaň bagmy, sen oýunjak oýnaýanmy? Näme oýunjaklaň wa? Doktor oýunjaklanma. Anan 2 sany. Bir oglan, bir gyýgyrjagma, oglanyňa saçy ýok, gyýgyňam saçy bar. Anan kiçijik gyrjagma o da ýetdi. Ýetdimi? Nerede ýetdi ol? Bilemok. Öýüň içinde ýetdimi? Bay bo, gurjak näde bitýäkene? Kiçijik ol. Gaty kiçimi? Sen goýan ýeriň ýadyndan çykaransyň. Ýok da ýetjerde. Hiç ýerde ýokmy, gözlediňmi? Näçe gün gözlediň? Bir gün. Bir gün gözlediň, soň ýok endi goýdum. Indi bir joraň ýa çygyň sen bir zadyň soraman alsa, näme diýersiň şoňa? Käýärdim. Käýärdim. Nädip käýýäň sen? Näme men zatym allyň diýip gyýgyrardım. Şeý diýjekmi? Näme men zadym allyň diýjekmi? Aladym geldi sen gurjaň oýnadym geldi diýsen näme diýjek? Sonra şualmaly ekeniň diýjek. Sonra şualmaly ekeniň sorasaňa berjek, şonu diýjekmi? Hawa. Anan? Goşgan bilýän. Goşgan bilýän, bay bo. Hoşlaşmak bardy. Hoşlaşmak bara, durdurun tek ýanky zadyň soraşmany alsa, näme diýersiň diýip şonu jogap berýär şu wagt ýa goşgamaýdy beren mahrasynda. Bolýar, goşgaýdy diýsen goşgy diňlersiň. Gepleşigimizde goşgy diňleýärsiň, gelin diňlädiň.
Saatlikli günlerin saýaty bolan, ysy mähri bilen kalplere dolan, hojalyk işleri gerden alan, mähribanlar unutmaz işdi, söýüp janyň baglyp etdiňiz bizi. Asbellemiz süýjüne akar pişirýär, babanamyz günün bagakmakda ýaşarýar, gara gülmez gözün çırpman goraýar, mähribanlar unutmaz işdi, söýüp janyň baglyp etdiňiz bizi. Tutardymy? Çapakçalal gowguş ekene. Hiç wagt unutmarsyz diýen. Onna bir joraň saňa ýalan sözdese. Senem onu bilseň, näme diýersiň şo joraňa? Öýköler. Öýkölersiňmi? Şundanam. Näde öýköleýäň sen? Ýöne oturýanmy? Hiç dedim ok. Ýüzüň aşağı etdiňmi, ýokary etdiňmi? Aşağı. Näde etdiň? Hany göreňli. Gülpşetdiň. Şeýtdiňmi? Gülýän onu bu. Näde öýköleşiň görkedaýdanmy bize? Şeyde öýkölýän. Şeýde öýköleýänmi? Ondan gürlemen oturýanmy? Näçe wagt oturýan? Bir saat ya yarım saat sürer. Bir saat ya yarım saat. Ondan nädip açylýan? Ondan başla diýenlerini açylýan. Başla diýenlerinde birden açylýanmy? Başla diýmeseler? Açylýan. 2 saat bolsa da. 3 saat bolsa da. Bir gün bolsa da. Näçe wagtda? 2 saatdan 3 saatdan. 3 saatdan açylýan. Başla diýmeseler açylýanmy onda? Buna başla diýseler. Başla diýseler açylýan bolmasa açylan ok şeýde oturýanmy? Şeýdip ha. Bolýa, öýköleýän ekeniň onda sen. Kimden öýköleýän başga? Käwat joralamdan zatlamdan öýköleýän. Öýköleýän ha? Öýköletýärlermi seni? Hawa. Kan öýkölemejek bolýany. Ýolgaryp gelseň näme dama? Gülýän. Garaşmak halaýanmy? Hawa. Gowmy garaşsaň? Hawa. Näme gowy? Mene kan halamy garaşdyrsalar. Men halaýan. Men halaýan diýem. Bolýa, onda bir joraň seni bir ýere barjak diýip garaşdyrsa, oýnamaga barjak diýip seni garaşdyryp oturdy 1 saat, 2 saatdan gelmese. Näme diýersiň soňa? 2 saatdan soň gelse. Garaşarmy? Şonda da garaşjakmy? Ýadamarsыңmy? Näme etjek? Oturjak. Anlaň. Ýada gidersiň garaşyp. Ken saat bolsa ýadar ýani garaş, awat garaşmaly bolsa garaşar. Balyklar suwda näme demalýar hany? Sebä olar suw gowurýarlar. Suw gowurýarlar? Ona suwda demal bermelmi? Hawa. Menem suw gowurýan, ýene suwda demal bilemem. İçinde demal. Sebä balyklar suwun içinde demal ýarlar. Olar suwun içinde demal ýarlar diýem. Bolýa, onda bir balyk görseň ha, oňlanem o balygym gürläp bilýän bolsa. Näme gürleşersiň şo balyk bilen, näme sorarsyň? Goşga aýtýar bana. Balyk bilemi? Näme goşga aýtýar oňa? Her gaýdan goşgulama aýtýar. Onuň öwretdirdim. Balyga. Näme öwretjek? Deňiň içinde ýüzüp bermedi goşga öwrenýär. Beýdip günüden ýüzüp bereniň gerekkä diýjekmi? Anam, balyk goşga aýdaýarmy kanaň? Balyk, balyk näme üçin suwdan çykan ok. Suwda bir aý bar, şonu gözläp tapak. Şey diýjekmi? Bolýa, onda diýmekdiňe goşga öwretjek, başga ýa sorajak hem? Mehmançylyk etýänmi? Ýani oturmaga gitýän. Kimlere? Taýdalama. Ýöne oturýanmy? Hawa. Içiňe sanokma, ýöne barp mehmançylyk Ondan otursaň. neme çağalarım maşon bilen oýnaýar. Ha, çağırlar oýnaýanmy? Onda bir gün ejeň mehmançylyk edip barýar, ejeň bilen hakan bilen seni goýkysalar näme diýersiň ejeň daga? Gidesim gelir. Onuň ýok, sen öýde galmak diýsen näme? Akıtır. Ýok diýseler. Anladım. Ha? Anladı akıtır. Onda da kiçik gal diýseler näme? Anna ağlap galar.
ağlardım. Ağla qalardyňmy? Bay bu ağlaýanyňmy sen? Käwet. In aktiýek. Şu ýerde qalayyn indiki separak diýjekmi? Hawa. Gowerem mehmançylyk gitmegi. Hawa. Näme üçin? Otayda kän çoralama. Aha. Otay hizillik. Ay mulçik görýän, kino görýän. Şeýdi güýmenýärmi? Hı. Bamy ýyplaşymyzda başga aýtyp berjek zadyň. Meňe soralam gutardy. Kim? Sen kim gutardym? Seňe aýtjak zatlaň gutardymy? Hı. Ona aýdym bilenmi sen? Hawa. Näme aýdym? Näme güller bar ete. Güller barada. Kebelekler bar ete. Güller barada ýa-da kebelekler barada. Haýsy? İkisi bar ete de bilýän. Anne ikisine mi ait? İkisine mi ait menem sana soğuk Ya. delteyin bolem? Näme ikisini hem goşup aýtmaly. İkisine mi koşu aitman mı? İkisine mi koşu aydan mı? Mahmal kimin maysalar kucağına çar. Mahmal kimin maysalar açağın saçar. Mahmal kimin maysalar kucağına çar. Mahmal kimin maysalar açağın saçar. Men vatanın balası ale usyan lalesi yanlansın aytım sesi. Men vatanın balası ale usyan lalesi yanlansın aytım sesi. Güllen güyle konup yer yaşıl kevelek. Salam veryersin mirat kızıl gülelek. Güllen güyle konup yer yaşıl kevelek. Salam veryersin mirat kızıl gülelek. Men vatanın balası ale usyan lalesi yanlansın aytım sesi. Men vatanın balası ale usyan lalesi yanlansın aytım sesi. Ballı mı? Hawa. İkisini koşu ayttın mı şu var? Hawa. İkisi baraydı mı kenarında ha? Hawa. Ha, kevelek gülen näme diýdiň? Güller diýdiň ha? Güllen güyle konup yer yaşıl kevelek. Ha, ikisi baraydı mı eken ha? Şeýle mi? Bolýa, onda. Owardym men aýdym. Bulam teň sowudum. Ejer, bolýarmy? Getleşimiz owardym mı? Hawa. Baw eşdimi? Hawa. Gatykly gurunlar etdik ha sen bilen ha? Hawa. Kimlere salam aýdasyň gele getleşimiz üstü bilen? Mamama salam aýdasmele eneme, jigime, jaralama, Aha. ejeme, Ejeme. kakama, Aha. goňşulamyza, Goňşulaňyza. Aha. alli, Näçe tany goňşulaňyz? kän, Kän hemmesine. Salam aýtdy. Sen tanýandyrlar ha? hawa, Tanýarlarmy? Kim diýerler sana? ejeşdiýärler. Ejeş diýip tanýarlarmy seni? Şo taýda ejeş diýip bir gowja çağajyga ba diýendiler onda ha? Şeýlemi? Hawa. Aýdyn, doganma salam aýtdy. Ona da salam aýtdyň bolýa. Onna bize tamaşa edip oturan ähli ildeşlemede we sen sanan ähli garyndaşlaryňa, goňşularyňa hemmesine üýşürip näme diýär? Sağ. Sağ olun. Men adım Gunça, familiyam Azadova. 7 yaşımda. 7 ýaşyňda gepleşmede hoş gördük. Ha? Hoş gaýdyňmy? Yok. Hoş gaýt diýmedim de gepleşmede hoş gördük diýdim. Näme diýmeli? Sağ bolun. Sağ olun. Bolýa, sağ olun diýseňem bolýa. Gowdamy ýagdaýlaň? Dogluňyň haçan sen? Mart'ın 12'sine. Martyň 12-sine. Bilýän ekeniň dogluňyny. Bilýänmi ýa bilýän okmy? Belliyen. Näet bilýäňiz? İçinde naharip belledik. Naharyp bellediňizmi? Baý boldyň. Tort üfledik. Torty mı üflediňizmi? Tort näde üflenýär? Birinci şem koyan. Ha, şem goýup, şem üfleýäňiz. Ondan bir iki tane üflemeli. Üflemelimi? Şeý diýip bellediňiz. Dogluňyna gitdiňmi? Kimiň dogluňyna gitdiň? Jigimin ka, özümün kaydiyen, doğanımın kaydiyen. Bolýa. Doganyň dogluňyna gitdiň ha? Sowudyňam öýde ýadyňdan çykypdyr. Näme dersiň öýde ýadyňdan çyksa? Baryp näme diýjek şoňa? İzime dönüp almalı, Ýyzyňa gaýdyp almaly, oňa çyn dogluňyny otarsa näme? kalmalı, Galmaly? Näme galmaly? doğlanınla. Ha, dogluňyny gal, ýok sen eýem dogluňyna barypsyň ha. Öýde de alym sowudyň ýadyňdan çykarypsyň.
Näme diýerdiň şu joraňa? İndiki dağlangynyňda getirerler. Indiki doglaňyny da getirerim diýjekmi? Şo towadyň soň indiki doglaňyny da eltäjekmi? Bir ýyl soň. Onun dağlangyny bolanna ikincisinden mererler. İkincisinden beren. Bay bo, bir ýyl garaşjak manyň ertesi bir gün eltip berseň näme? Eýsem bolar. Bir güne melsim bolar, ertirim. Oýunjaklaňam sen? Ýokmy? Oýunjak oýnaň. Bir gapçanagym. Gapçanyň özmi ýa-da oýunjakdan gapçanakmy? Oyuncaktan. Ha, oýunjakdanmy? Oýnaýan muny? Birinci bilen gapçanaklamy alýan. Awa. Onun zade diýen içine nahar goýan ýaly diýen. Onun bulayan bisse de iýen. Bişde de ýeňmi? Onam şeýle ýeň ýalyk etýäňmi? Garnyň doýýarmy? Oň bilen. Ha? Doýanokmy ýa? Doýýar. Doýýarmy? Sen haňsada ekenle açyksaň onu? Hiç zat ýok manamda şoň goýup garnyň doýuryp bermeli. Şol gapçanakly oýunjagyňa bir joralaň biri, şoň soraşman alsa ýa jigiň ýa doganyň biri soraşman alsa, näme diýersiň şoňa? İzine berdiýär. Ýüzüne ber diýersiňmi? Başga näme diýjek? Indi gaýdyp alaýmy diýjek. Onun indi gaýdyp alsaň ejen aýdaryn diýjek. Ejen aýdaryn diýjek. Ona ejesi näde baýtjaň? O ara o her kimin ýazylajanda, dedi ýazylaja gyzyň ara men saçymdan çekýär diýdi. Ha, gön ejesini aýtdyň ha? Özüni aýdan okmy? Näme üçin özüni aýdan ok? Käwagt özüne daýdýan ejesine de. Ütkeýärmi? Özüni aýdanyň peýda etmese, ejesini aýtdyň. Bir joraň saňa ýalan sözlese, senem onu bilseň, näme diýersiň şoňa? Allamy diýer. Allamy diýerin? Anam? Ýok, men Allah'ım ok diýip dursa näme şonda da? Ona ananar allamy diýse. Onun oňla hiç hil oýnamaýan. Ya gaýdyp oýnajak kämi? Garaşma halaýanmy? Kim garaşdyrýar seni? Ejem bir yer gitjek bolamyza garaşdyrýar kakam şeýle. Sen garaşdyrýarmy? Sen derw bolýanmy? Sen derw taýyn bolýan, ejen garaşdyrýarmy, kakan garaşdyrýarmy? Ejem garaşdyrýar. Ejen köpürak garaşdyrýarmy? Kakan näme? Kakamam köpürak garaşdyrýar. Olam garaşdyr, sen garaşdyryp durýarlar ha? Soň näme diýen sen? Men beýle köp garaşdyrmaň diýen. Meni beýle köp garaşdyrma. Vay bo. Hoşgeň sözler ýaly ekenmi? Meni beýle köp garaşdyrma. Ýoksa näme bolar? Ýoksam gitjek yerimizden galýan. Ýoksam gitjek ýeriňizden galýanmy galýanmy? Galýan, men galýan. Ha, sen gal. Ha. Meni köp garaşdyrsaňyz gaharet galaryn diýäňmi? Vay bo. Gal görün wagtyň bar? Haçan? Ejem mara mamamlara gidenne käwagt galýan. Galýan. Käwagtam gidýän. Sen garaşdyran üçin galýanmy? Garaşdyrmasa da gidýän. Ha, garaşdyrman derw taýyn ortada gitdiň. Näçe wagt garaşdyrýar beýle? Bir sagat garaşdyrýar. Bir saat garaşdyrýarmy? Bir saat köp däl ýa köpmi? Köpürak öýde. Köpürakmy? İçin gysam garaşsaň näme bolýar? Garaşsam ara dik tursam aýagym ağrýar. Oturup garaşsaň näme? Oturup garaşsam eşigim hapalanýar. Hapa ýerde oturman garaşsaň? O bolýar. O bolýar. Bolýar, diýme garaşma halaň okda ha? Onu bir joraň sen köp garaşdyrsan näme bir ýerek barjak diýip plan ýere bar diýse bolan 1 saat 2 saatda gelmese näme diýjek? Menem oň bilen gitmän öýüme gider. Öýe gaýdarsyňmy? Näçe wagt garaşarsyň? Oğlum 2 saatda da garaşdyrar. 2 saatda sen garaşarsyňmy? Näçe saatda garaşar? Gelmesek öýüme gaýdýar. Näçe wagt garaşarsyň? 1 saat, 1 minut garaşar. 1 saat 1 minut? Ya 1 saat 1 minutmy? 1 minut. 1 minut garaşarsyň, gelmese? Gider öýüme. Öýe gaýdarsyň ha? 1 minut azdamy, belki ol bula iş çykandyr ýolur. Käwagt 2 minut, 3 minut zatam garaşan. Ha, 3 minutda sen garaşy bilýärmi? Ondan artyk garaşy bilmeýärmi?
Okab öğrendim, yaz öğrendim, harflar kıncıdaydı öğrendim. İntamısı gedelince gidecek, göklere gidecek, avara gidecek, çağılan sesine gidecek. Çağılan sesine gidecek böyle gelin. Söyleme. Öğren oğuy. Onu devam et ya. Veya başka hoş var. Bak, yeni bir koşuk. Ona mayday son sonra başlayır. Adam diyen belensiz başlanıyor. Ahirde arzular mı aydın yol. Taptım kitap katından. Aşka vardım her. Ayı günü taş her. Aklın hayran idi acaplığa başı her. Çapak çalıyaz. Onu bir balık görsen. Doğru mu ondan bir balık çıksa. Oğlum gurulap bilyen orta neymi gurulursan sonundan. Salam unçu dese benim salam balık diyen bolli. Salam onça deyse salam balık diyecek mi? Kovmu onça neymiş laf versin belli deyse nem diyecek. Benim kov diyecek. Kov diyecek. Dine önümüzde küçük köpüşükler var. Şunu kabuğuna sarca. Sarca küçük köpüşükler var mı? Adı ne mi? Adı neyse koyun bırakantak. Ne için koymadın? At tapam yok. At tapan okmay. Kırlanan da balayam koca at koy. Onun çağıranda nem deyip çağıran adı yok olsa. Pisi diyen. Ne mi? Pisi pisi. Pisi pisi. Göleyem onun. Açık gidiyor ağaytan. Kaçık gitti onu. Sen ters sağda iten olayma. Pisi pisi demek başka da at olaymazsın. Ne mi demek ol? Pisi pisi demek pişik çağırmak. Pisi çağırmak demek mi? Gelimek. Pisi pisi git demek ne mi? Gittiğimek kete kete. Ne mi? Kete kete. Kete kete. Bay bo. Git git. Şaketenge yerdiydi. Ketenge girdiydi. Ketege mama pisi. Böyle. Mihmançılığa gittin sen? Kimlere gittin? O genecemlere dailama, mamamlara oturmana gidiyen. Onun akıllıca bolup naxanga mimeli. Sesin çıkarman oturayan mı? Onun ortadaki zatlar iyesin gelsen hem bittin? İyen? Özün alıp iyi veren mi? Ecem alıp verdiyen. Elim yetmedik zatlar. Ne mi diyen ecene? Ece zaten alıp verdiyen. O zattan alıp veray diyen. Bir gün ecen mihmançılığa gidip baraya ha? Sen hem koy küçük olya bile ne mi diyorsun ecene? Ece menem akıdaydı. Yok akıcık geldiydin hem. Anne böyle diyor. Olya diyorum. Senin gidesin gel ya da yana. Gidesim gelse kalır. Gitmen, akıtmasa. Akıtmasa kalacak. Katam olacak kan. Katıyorum. Katı orarsın mı? Evet katı orayan sen. Yüzüm kışırdı. Yüzün kışırdı. O ne er öyle? Ne bizim kışırdı yan sen? Neydi? Gülyane kedin mi? Hani? Neydi? Şu an yüzün kışırttın mı? Bay bo. Onun akıtmasa da akıtma diyen özün gidiver diyen. Adam akıtacak değilse de gidecek hem ya. Akıtacak değilse gidiyen. Akıtacak değilse gidecek. Olmasa da yüzün kışırdı böyle gidiver diyecek mi? Onu soğudun alıp barayan. Böyle mi? Ana da sen soğudun. Kutlu olsun. Bana mı yaplaşın üstüne? Salam uğraşçı adam. Salam uğraşçı adam var mı yaplaşın üstüne? Ayda ne? Eceme, kakama, eneme, atama, babama, mamama, doğunma, cigime. Dayanıştı dailama, genneceleme, onun zorlama. Zorlara da ettik. Böyle başka adam yok. Başka adam yok mu? Şoları sarığa koyverdiler mi? Kim sarıdı? Özüm. Özüm yolda yatlak geldim. Şeylerin. Ulan sen soğudun. Soğudun diyen. Sağ ol. Kamera seyredeceğiz. Odan olup yılgırıp. Ne diyeceğiz? Sağ olun. Sağ olun diyelim mi? Sağ olun. Sağ olun. Mehriban arkadaşlar, mehriban çağlar, şeyler bilen gepleşigimiz tamam boldy. Asuda diyarmyzda hormatly prezidentimizin sayesinde çağlaryň ses goý, mundan beýlekem belent ýanglansyn. Siz ýaşlyk teleýärme tamaşa etmäge dowam edin. Biz bolsa hazyrça siziň bilen hoşlaşmaly. Sag bolun.